Hemejäňize salam. Men Altyn. Habarsız galmanyň 308-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ilki bilen ählijaňyzy ýetip gelýän 9-njy may Ýeňiş bayramy bilen tüýsüremden gutlaýan. Dostlar, ýene bir zady bellek geçen soňky wagt tesirler diýsen gaty azaly näme üçin beýle bolýaka jogaplaryňyza garaşýan. Onda näme size näme ýekeje like, menden bu hepdäniň täzelikleri başlaýasmy? Dostlar, klip täzeliklerimize bu hepdede ýekete klip çıkaran Gyýz aýdymçymyz bilen başlasak näme diýeňiz? Maral Durdyýowanyň gyýzy Aynur Saparowadan täze klip jäjek. Hani zenan aýdymçylarymyz sizden kän täzelikleri garaşýar. Görmegi daşym jäjek, belki de içim böjek. Söýjek şonada ýalňyşsam özümden öjek. Görmegi daşym jäjek, belki de içim böjek. Söýjek şonada. Indi bolsa klip täzeliklerimize ýigitlerimiz bilen dowam etýäs. Serdar Agaly Azerbaýjan aýdymçysy Elbat bilen fit hödürläpdir. Sevirem. Yine de değdim ana. Sevirem yalan olsan da, gel beni sensiz koyma. Beni hançeri vursan da, sevirem. Indiki klip täzeligi Eýranyň kardeşimiz Emin Rasendan. Selçuk'tan Melek Şah, Rezvan Şah, Sultan Şah, Tokrol Şah, Toğan Şah, Sencer Şah, Turan Şah, Alparslan Melazger'de vurdu yere Bizans'ı. Karşısında Arslan var, Rum'un yoktu şansı. İl Arslan, Celalettin Sultan. Täzeliklerimize dowam etýäs. Halipa Pelvan Harmuratov bilen Kadir Hudaýbereňiz bähtit bolsun. Hükümetinin limandan mete, belki hayırlısa şonlar bähtit bolsun. Onun yerini inni başka. Yine bir klip täzeligi Begenç Öre'den merhum Halipa Nurmeredowyň iň köp tanalan Anor aýdymyny üýtdeşi edip aýdypdyr. Saçın şamar bollum bimar, gözleri kumay nurana ay, yüreğim para para, anora can. Indiki täzeligimiz Halipa Hacı Ýazmammedow Ýananow men bu dünýäde. Indiki täzeligimiz ýitip arada bir klip çıkaryan ýaş aýdymçy Murat Tagandan Yüreğim. Çipialim benim tuk tuk tuk, yüreğim tuk tuk tuk. Sen deyip huryar, küseyar. Sen bolsaň meniň ýanymda, başga zat gel. Begojan täze aýdymlaryny konsert görnüşine hödürläpdir. Dinşeyle başkaşara, mingdem ok başkalara. Yazdım adymy yüreğime, yüreğime. Min rahatyň ýanym. Bu hepdäniň klip täzeliklerini jemleýär DJ Bega bilen Watanım. Diňe halkym diýen arkadaşym var. Rehim barakatly kalby begim var. Ak ýollarda gahrman serdarym var. Şöhraşanım dünýäde olan watanım. En poş täzeliklerini Amalia bilen başlaýas. Azerbaýjan aýdymyna remake hödürläpdir Çinli çaydan. Sen gelesin besimdi, Çini çaydan Çinin eyler mene. Yarım yar olsan günün eyler mene. Çini çaydan Çinin eyler mene. Yarım yar olsan günün eyler mene. Indiki en poş täzeligimiz Ihlas Dadaýewden Sen Hovam. Gidip bilmedim ben asla sensin. Sen şeyle oğudan täzin bir kimsin. Sağda garaýşyň çekýänini öbüne. Indi gelýäs meniň iň gowy şahajygyma köneleri ýatlaly. Maro saňa bagly.
Elimde gül, ölüm hayran. Sana söyleyeyim aytmana var ya. Şöyle varımın doğunyan. Edip aytsam kan diyen. Yine seninle behir dolu. Sevgime de razı bolalı. Başka zadı onu dolu. Ömür bile ceb olalı. Sana bağlı, sevgim sana bağlı. Yeni bir könler yatlaly, doganlar tut meni. Süyen dineklikte var mı mani? Gönlümden hiç duyup olmasa Deyden çıkıp yalvaryan ben sana Yalanlandıran oyunumdan daştam Tut beni Inni gelýän tesirleri okumaly şarjymyzda ilkinji tesir ýazyp Bayrak adynyň dostumuz Bayram Bayramov işinizi üstünlük mejitamy we akepleri köp sağ olun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Ýürejüret ýakepdir. Inniki tesirimiz Han Seyitov. Salam mejitamy, salam Altınay. Şu kanalyň 99% men iň soňlanky Altınay sen ýylgyşyň üçin 1% sizin täzelikleriniz. Değişýändir işinize üstünlük 88-nji bölümden bäri süpdirman görýän. Sağ olun tesiriňizde köp minnetdar. Men diýsem beğendirdiňiz we şu tolgundum. Biziň könüji müştaklarymyz sizi aýratyn ýürejik. Endiki tesirimiz Nedirhan Annaberdiyev. Assalamu alaikum, tamam media işinize üstünlük altın şunyal köýnek giysin. Odanca bolýarmy ya? Gözüm bulaşýarmyka? Odanca bolýandyrny. Gözüm bulaşýan dälmika diýerim. Endiki bölümde türkmen köýnek giyin tesirlerde onam ýazyň bolýar. Ýene bir tesirimiz Allah. Media tamanyň we paal alpbarjylarynyň biri bolan Altyn üçin müňläp like. Basın süýjüji alyp barýan. Maşallah. Tüf de gözleýärme jorum. Köp sağ olun tesiriňizde. Inni gelýän soňky tesirimizde Juma Murat Kasimov. Janyňyz sağ bolsun media tamam. Men seýgulaýdym çimen maňa tesir ýazypdyr. Köp sağ olun siziň hem janyňyz sağ bolsun täzelikleриňizde de garaşýar. Dostlar, bu hepde zenanlarımıza garaňda ýigit aýdymçylarymyz has aktiv boldy. Siz haýsy aýdym haladyňyz pikirleriňize garaşýan we ýaňy bölümiň başynda näme üçin tesirler az diýip sorapdym. Oňa da garaşýandyr. We nesip bolsa tomuşum ýetip gelýär. Siziň pikiriňizçe haýsy aýdymçymyz bu tomusa bit hit hödürler. Onda näme dostlar bölümi şeýlelik bilen tamamlaýan. Endiki hepde görüşýänçe özüňize gowjy teredin. Hoş, sağ olun. Siňejiklerem uçýandy. Paka. Täniň hepdäniň. Deňledim maşa şuladym. Bir ýatyrkam ýüregim ýadydy. Bu dünýäde ýanmadykam paşa. Ýok, qadýan meni. Yüreğim. Men goýan sözleriň biri. Vatanım. İçimden ne atıyorsa cebine kökten de alıyorlar. Vatanım. Şimdi çay. Näme demek olam? Bilem. Azerbaycan aýdym diýär. Sen men bozdum. Hajymda şahajygyma. Maro. Gittin Maro. Çalıcı tişit berek, atı çalıcı. Böyle. Tequila yağlak yeni bir zak gelir mi ki? Arka kadr görseniz bir şey olur. Tuvalin. Ay ben ya o sözler yazma ama. Vallahi yani. Eyvallah. Täzeliklerden habarsyz galma, bede agza bol, bede ýatma.